Men ejeme 17 ýaşynda entek çağa ýaşynda ýaňy metdi oturan watlary durmuşy çykardylar. Yarım ýylda ýetmän görül wagtyna ýetne etirdiler. Bilýärmi näme üçin? Sebäbi sewdagar aýal doganynyň puluna öýlenen we ikisiniň arasynda uruş daba bolan wagty sen men pulumy öýlendiň alyp berşim ýalyk ýygyny da gaýtarar diýip ýygyny ýetip gaýda ejeme. Ejam o ýaşda entek çağa ýa-da düşünen ok. Maşgalasa ma gatsa şuna çeli istadi utkanok dogry maýsam şo tadalyklary. Ejemň ýollaşy men şoňa kakada diýesim bilen ok. Şo wagty 3-4 tapar gelipdir. Gelende de alyp gitmek üçin näl. Eline istad gelmeýänne we şol aýal ogany bilen arasy gowy däldigini aýtmak üçin gelipdir. Men babam gatnamatly adam eken ejemň kakasy şeýle sebäpsiz getirkidenler üçin gaýdybam aýaklaryny basmasynlar diýdiler. Ve şeýdan gatnaşmandyrlar. O wagtlaram menen tak ýaňa dogulyp durun. Şo ýaňa dogulan wagtlama men tak soňky sapar men göreni, şu adam men 32 ýaşymda. Şu ýaşyma çeldi hiç açan habarmy tutmadyk. Şu maşgala daşoda özbek maşgala, ejemň maşgalasyndan dilep, toý edip aldylar, toý edip äkitdiler. Soňra da şeýdip elin